Arzaňy ýazyp güm edýän häzir. Kim bilen gürleşýäniňi bilýäňmi? Men. Arçynyň aýaly bilen gürleşýäň. Hä. Beh. Ýa Köwser nirde? Köwser çyl çyl etme. Öý sen nä? Göz urdular şondan git. Urdum sen. Ýa git owda. Düşündir. Göwher gutly bolsun. Sag boluň sizede Hudaý ýetirsin. Men bara gaty tolgunýanam, aljyraýanam. Şu diýjek sözüm agzymdan gaçyp galýar birhili size ýetirip bilemok içimdäki şatlygymy. Hemme kişä şu owadan şatlykly pursatlary ýaşap görmegi dileýän. Gutly bolsun höwri köp bolsun. Sag boluň. Gaty begendik. Spasiba. Sag boluň. Bitdi. Täze ýylda näme sowgat berseler halaýaň? Täze ýylda? Näme üçin gyssagly soraýaň? Aý şu gyssagly sorasaň gowy aýdarsyň. Aýt-da. Sowgat berseler bolýa sowgady. Ýok näme sowgat? Mysal üçin. Kiçi wagtyň näme halaýardyň? Kiçi wagtym tort. Tort? Ulalansoň? Aýt-da gülmede. Eý bilemok eý. Garly kaka saňa näme sowgat berseler? Täze ýylamy? Hawa. Täze ýyla Täze ýyla ýolka sowgat berseler gowy bolaýmasa? Näme? Ýolka. Ýok. Maňa bara, maňa ýolkaň puluny berseler gowy bolýar. Ana şuňky dogry bolaýmasa. Seňki dogrymy? Hawa. Onda maňa-da puluny beräý onda. Täze ýyllar gutly bolsun düşüm ýyllaň biri bolsun. Täze ýyllar gutly bolsun. Sag boluň. Eldarjan seňem täze ýylyň gutly bolsun. Täze aýdymlar täze. Şo suw nirde satylýar halypa? Ha? Şo suw nirde satylýar? Töweregiňizde bardyr gönderiň. Diňe şöhrat satýar Eldar. Diňe şöhrat satýar. Neme şu suw suw çykarýan-a. Hawa. Şu nirde başga ýerde satylýar? Diňe şöhratdamy ýa başga ýerde? Hemme ýerde bar da indi şöhrat daýy. Ýok Mardan haýyşt edýär oglanlar o agam Marada getiriň diýip. Nesip bolmaz. Ola şöhrat ugradaly. Salam älek mähriban aýdym saz muşdaklarym podpisçiklerim janyňyz sagmy sagaman jaý işläp ýörmüsiňiz armaň size döneýin Allajan janyňyz sag bolsun başyňyz dik bolsun iki sanjak ganatym bar şu iki goç ýigit ululyp kimiň ogul diýlende meni diňe gowulykda ýatlarlaryny isleýän. Tüweleme Gunçaň ogul diýdiresim gelýä. Allanazar oglum salam diý oglum. Salam. Hemmäňize. Döneýin. Allanazar 12 ýaşaýa nesip bolsa. Alişkamam 4 ýaşaýa şeýle dämi Alişkam? Allanazar jan ýöriteleşdirilen iňlis mekdebinde okaýa. Oguljygymam sajyga gatnaýa. Bolsun Allajan meňki däl Allaňky watana ile güne gerekli ýigitler bolup ýetişse armanym ýok Allajan köp görmesin meňki däl Hudaýyňky şular üçin ýaşaýan mähribanlar. Eziz diňleýjilem! Maňa elmydama gowy dilegdäki mähriban muşdaklam! Siziň hemmejäňize şeýle bir gowy dilegler edýän Allajandan gowy dogalar okaýan siziň janyňyzyň sag bolmagy üçin elmydama jübiňiziň puldan doly bolmagy üçin gowy dilegler edýän. Näme üçin şeýle bir gowy kommentariýalar ýazýaňyz? Şeýle bir gowy dilegler etýäňiz köpüsine gözüm dolýar. Umuman hakykatdan ýürekdenligi bildirýärde dilegleriňiziň ýazýan kommentariýalaryňyzyň nesip bolsa ine täze ýylam ýetip gelýär. Siz üçin ýene bir owadan aýdymyň ugrunda işläp ýörüs. Ýutubdaky goýan klibimiziň kommentariýalaryny ýörite wagt aýryp okaýan. Ömrüňiz uzak bolsun. Taňry ýalkasyn hemmäňize gowy niýetleriňiz, gowy arzuwlaryňyz üçin. Allajan elmydama siziň toýuňyzda bize hyzmat etmek miýesser etsin. Amin. Agamjan toýlar toýa ulaşsyn. Agzybir ojagyňyzda diňe toý diýip geleli. Serediň meni sylaglap, hormatlap ýörite haly dokadypdyrlar. Taňyrýalkasyn. Sag boluň. Eýjan ýörite zat geçsin aýdyňda gowy görüp çagyryp ine ýörite seni çagyr diýdiler näde ýörite saňa sowgat etdiler. Sag boluň Alladan gaýtsyn sylag hormatyňyzy. Taňyrýalkasyn. Toýuňa baraly ine şu bagtly şular ýaly bagtly bolup durmagyň göreli. Sowgatdan dolup dursun içi puldan dolup dursun. Spasiba Amin Taňyrýalkasyn sag boluň. Iň birinji üstünligiň birinde bol. Amin. Amin. Gül ýalyk diňle näme diýdi birinji bilen hereket et hereket etseň gowy bolýar eliňi goý ikinji bilen kelläňi ýokary galdyrma şuny olar indi saklaýar. Göl pyrmaý ýaly kamera işleýär aşaga gül ýaly ýaňky profil üçin. Dagy ýene bir gezek goýber alalan. Dagy git. Gül ýaly daş häzir ýene üç studiýa çykaryldy. Ýok on ýalam galdyrmak gerek dälde şeýleräk bolsada bolýar howny. Bolmasa bir goýbermeli. Kelläni ýokaryk galdyrylmok kän. Şeýle. Hawa. Ýöne asyl özüne seretmeli. Hawa bärik serediler i gapdal zadam bolýar esasdan ýokaryk neme etme. Çyn bagşylar höwes bilen diňlener. Käbirleri bar men bagşy diýip dillener. Bagşy bolup dogulmaýar hemmeler diýýär. Şu wagt meň ýanymda ussat halypa bagşymyz Akyş Saparowyň mähriban perzendi Baýram han janyna eýýäm hemmäňiz tanaýaňyz. Hemmäňize salowmaleýkim. Baýram han jan, gaty gowy kontent pikirlenipsiň. Gaty gowy kontent. Şu wagt agam maňa şeýle bir gowy zat aýtdyda, radiony tik toklaşdyrypdyr bu gowy edip. Bahym janly sesde Ak kepder studiýasy bilen agamyň konserti çykmaly. Alla ak ýol berse. Şoň häzir ýazgysyna barýar. Eýýäm näçe gün bäri şoň taýýarlygynda, postanowkasynda. Şoň taýýarlygynda şu wideoň aşagyndan siz kommentariý ýazyp bilýäňiz. Näme diýip? Göni men öz adym bilen Maksat brat, maşgalamyň ady Aýgül. Agam men öz aýalymyň maşgalamyň adyndan bir aýdym size haýyş edýän. Şo konsertde meň adymy tutup hemem maşgalamyň adyny tutup şol aýdymy aýdyp bermegiňizi. Sen uçmak isleseň ganat bolardym. Çyn söýgi halypaň iň bir şedewr aýdymy. Çyn söýgi aýdymy men haýyş edýän. Siziňem şular ýaly mümkinçilikleriňiz bar. Kommentariýada gowy görýän aýdymyňyz bar bolsa biziň repertuarymyzdan şol aýdymyň adyny ýazýaňyzda kim üçin meselem ejem üçin, kakam jan üçin, doganym üçin, söýgülim üçin, söwer ýarym üçin. Menem şol aýdymy Ýörite şo konsertde siziň adyňyzy tutup şol aýdymy ýörite siziň üçin ýerine ýetirip berjek. Agam düşümli bolsun, yrsgally bolsun, başyň dik bolsun. Ejem kakam üçinem bir ene ene hakda ata hakda bir aýdym agam. Janyň sag bolsun. Onda Baýram Hanjanyň tik tok sahypasyna hemmäňiz goşulyň, janyňyz sag bolsun, galanynam konsertde. Kommentariýaňyza garaşýas. Daway, daway ýazyberiň. Ýaz şuwagt görüp oturan men. Ala teksti çok gaýra. Do, ey, bizim pul sähneýe dämi? Bäş saat menem ýördüm. Hemme zat ýetişýär, onuň pul alamanda önümçiligiň wagty bardy-da. Daway.